18. lete dersi fıkh müyesserden nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Bardi dersimiz goslun üstüne. Öten akşam goslun farlarını ayttık. Sünnetlerinin de altıyını ayttık. Altılıncı bir kavşarak bollu vaqt adarak bollu. Altılıncı ki inki abra tamam bedeni hisse var bilizir. Awal başta geçti ki bir sefer emmanına suwuren yumaklık farz. Üç sefer yumaklık näme sünnet. Bedenin kulli bedenini sağından üç taraf, solundan üç taraf, defenden üç taraf sen sorunu koyanda sen goslun sünnet tertipte bittiği bolýar. Hop, üç taraf kıymalı olsa suni ýerden kıymaly. İnişler ikiden tertip koyup durur ulamana. Bu kitabın edip aydanışı awal defenden üç taraf kıymaly. Soram sağından üç taraf kıymaly, soram solundan üç taraf kıymaly. Hop defenden üç taraf kıyma bolanda bu hammam defenden şaglap durmada hop birde yok, ikide yok, üçte yok ola. Şu öyle şeyler hakikaten onu sünnetine aytacak olan açaqının bir şeyle yuyan qat edip üç taraf hareket edersin. Ondan sonra sağına bir şeyler koyarsın, hava edip elini tüyüyersin. Ondan sonra yeni bir tafar, yeni bir tafar. Toramda sol tarafına şeyler. Eğer kunluk bölümüne tutsan şeyler. Kunluk bölümü kellen şeyler koyarsın, ama sen kellenden koyanda arkana, karnına, dağdına tuğduya da odam sonuna bir taraf koyandan sonra kunluk koyup hava edip elini, şu arkan elin yettiyen yerine tüykömeklik gerek. Toram yeni bir koyarsın, toram yeni bir koyarsın. Bu şolli, toram sağ tarafına koyma bolanda, önce sağ tarafına bir taraf koyarsın. Kunluk koyup kullen elin bilen bir şeyler bir tifalap çıkmalı kulli bedenini. O zaman iki taraf kıymalı, üç taraf kıymalı. Sol tarafında şeyde. Beton ne oldu? Üç taraf kıymalı. Avval defenden başlayan, toram sağın üç taraf, toram da solun üç taraf. Bazı ulamalar diptirir, önce sağın üç taraf, toram solun üç taraf, toram da ahırda da kellen defenden üç taraf diptirirler. Yedinci ne oldu? İnki abra evvelen berselihiş, sebes berşane rasihiş, ve sebep berşane çebehiş bilizet kine bu da bir sünnetin biri. Tekiliniz näme? Yahi 20. arhemen aytdım emmanın ödünü şeyle tifalamakның ödünde bir jülegenler sünnet. Şo näme diýip öten tifalamasaň suwun kamil yeterligini bilmek hazır kunluk bilen şonda gyraq bolýar. Bu berde hamman gidipende goýupdy. Onda müşkül ýok. Ýani derkul şu emmanın şeyle tifalapdy barahim. Şonu gawad hareket etmekdik o da sünnetin biri. Tekiliniz ki bedeni hoýta maleşde. Dokkulunuz näme? Şıparın hoçmelipdir ki ama sen defenden üç taraf koydun da birden de iş düşüp de var açık gidipdir. Toram kellen dadın qoğruyandan sonra yamaçladın da kellen yumak gerek ya dadın. Tam tağını koyuyorsan bolýar, sağını koyuyorsan bolýar. Emma şol asl sünnet näme? Emmanın qoğrymaka o bir ozu yumaklyk. Yani sen defenden koydun, şu defenden qoğrymaka sağını yumaly. Sağın qoğrymaka da näme? Sağını yumaklyk sünnet. İnki beden Rabbi sude peyafey bişuyet. Beneviki uzvu evvel qabla şustana uzvu digar hoşk neşebet. Quri maqa obru uzvu yumaklık. En dehlette de şu sünnet başıtadı. Hop, bu da kullanıcı vurdun. İnni iyi de iki tane gurrun ma. Ola itiya ki bir arna ve akıp var ya. Arastatu. Tende şiirce vura akınam. Tuva. Emmanında kullen bir şeyler bir hareket çıkartan. Sen guslun kamızak fardın bilen tünnetin bilen gavat neme diye? Bitti bolýar diýip aýtdy. Eger der abi jari daxil şot ve deren kar şot huda güýmenli emmanna ve beden hıçda maleştat pes muhakkikan sünnete gosra kamil kadar. Fardı ki bitigli sünnet de şöyle bitigilce diye. Ondan sonra yeni bir uğran açacak bolýar. Onda diye bir su wadiye akar diye. Ola kan havuz var. Bir hulafa kamil su diye açaba. Ona da sen şiir jogurtdy var şot orda emman tiýip tuğuçdan. O da şot horutunda sen gosnun kamil bolýar diýip açacak bolýar. Hemçininas hukum anga kadar abi daxil kirdi ki anab der hukm abi cariyas akhbaryan tuyalık ve hemçin havze bozulur. O yakan havuz var. Şotoratında bolsa näme? Oňa da şi jogurtda imman tifalasan bu tadat hen näme fardın goslun fardı bilen gabat sünneti bilen gabat bitdi. Hop bugünün tökönünni goslun fardından geçtik. Goslun sünnetlerinden geçtik. Indi gelli aqsamı gosl näçe form gosl var. Bir gusl var fard, bir gusl var sünnet, bir gusl var mustahab. Bir gusl var hatmin maragana etmeli. Sen şu tada var fard, gusl etme bolýardyň, ýoksa sen ibadetini etmejek ya. Bir gusl var sünnet etmekdik baraka mesal piyasan sünneti. O birde näme mustahab, esten sogap etmeniň bilen onda bir günah kaçırtýar. Hop, gusl üç gysym onda. Awak näme gusl farz, ikilenci gusl sünnet,
Üçüncüde gusl mustahab. Hop, sonra derde oturup durlar. Çe vakti gusl farz mi şebat? Dehret bağışta gusl hasan etmeklik farz oluyor bire. Onda diye 4 tane yağdayı bizim başımıza gelse, şonda gusl bizim ona farz oluyor. Gusl bayı kez çar emraati farz mi şebat? Avaq näme inin haram bolipdir. Gije basarlapdyr ya başyky şeriat orada inin haram bolsa gusl berilsen farz mi şebat? Angaky jonup başyt. Inin haram bolsa gusl etmek näme? Boynumda farz bolýar. Üçüncü näme? Bir helelin gurruny. O da näme? Helele ay baş bolýar. Her ayda palançyda näme bar? Palançyň gany bolýarlar. Şondan arasalansa, şonu näme? Gusl etmeklik farz bolýar. Birde nifas diýen ana bar, oglan dogurýar. Oğlun doğrudan sonra kan yiyor, şu kan tökünün sonra yeni de ne mi? Gusl etmek şeyle bizim boyumuzda farz oluyor. Şunu edecek oluyor. Gusl berzan farz mi şebat? Angaki az heyz adeti mahiyane pak şebat. Yani üstünde ne mi? Gusl berzan farz mi şebat? Angaki az nefas pak şebat. Hayızdan yani nefasın arsaların vakti ne mi? Şu taada gusl etmeklik bizim boyumuzda farz oluyor. Deni anamızda debetçek oluyor. Hop. Yani işte bir grubu var bunu açıklaydı. Deni anı cemaatın hayzi İnki kânu 10 gün. Bir denana hayır görmeli bolsa, o şon hayır hesap etmeli bolsa, şon inki kânu näçe gün? 10 gün. Olam eger bir denana hayır görýär, 1 gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün, 5 gün, 6 gün, 10 gün hayır görýär. 10 günden sonra dige hayır hesap bolmaýar. Kan gaýdyp dursa da ýanyna barmakda halal bolýar. We ta 15 güne çellim adazygy namaz okumak da halal bolýar. Eger denana ehyanan bir denana 10 gün hayır görse, 10 gün kamil bolandan sonra yine de gusl etmeye şoň ýanyna barmaklyk halal bolýar. Emma denana 10 günün içinde 5 gün, 6 gün, 7 gün, ularda 10 günden berde on hayır ketilipdir. Şu turatın nehetmi, şu gusl etme bolýar, ýoksa on ýanyna barmaklyk näme bolýar? Haram bolýar. Ola hamma günah kaçyr. Şimdi goýmaly. Burada denarda bir günüm bolýar. Denany wada ay baş görjek bolanny öýdi belli etdiýe, immany gawşya, immany awya, agryya. Öýdi habar berýärdi aňadan. Ýa käwatly bolýar bir zat göterilni bir adamda bir ente çykan gaýdamat bolýar. Oşo gan gaýtmaklyk ba eger wagty gelen bolsa öýdi belli etdiýe da, ha onda balaky şon haýr hesap edip namazda tätil etme bolýar. Emma ýok, 15 göde haýryndan arasalandyr. 15 günün içinde ýene ganjaga bir zat görse, hiç zat hesap diýär şo. Hayır hesap bolmaýar, wagty hayır hesap bolmaýar, oň ýanyna barmalýar diýeni müşkille şo taada tapylmaýar. Oşo taada näme etmeli? Gurrunlary belli goýmaly. 3 günden az bolsa hayır hesap bolmaýar. 10 günden kenne bolsa hayır hesap bolmaýar. Bu wagtda denana mana bir gün gan görüpdir. Dahum hayır muhalif namaz okymapdyr. Sonra murda kullan gat bolupdyr. Oşo turatynda näme? Ol namazyny izinekin kaza almaly bolýar. Denanın kullan ay baş görmeklerinin öýdi bir kıyım zat denanadır ha. Oşun mesailler de kıyım zat öýdi. Şu haýdyň öz mesailleri var. Beýle bolsa näme bolmaly, beýle bolsa näme bolmaly. Şun öýdi fıkda bir ulaqan bir kıyım ýeriniň birisi. Hop, 4-nji näme boldy? 4-nji boldy ki gusl dadany murda berzendegan farzlar. O da bir ölse, osam şonu gusl bermeklik biziň hemmejen boýuna farz. Yani farz kifaya. Bizden belli bir adam, bir adam gidip yuza, qalanlaryň boýuna näme diýär şol? Tawulýar. Hop, ýa-da näme näme? Şebat gusl sunnetas. Niýede gusl etmeklik näme? Sunnet. 4 ýerde gusl etmeklik sunnet. Namazymga zıma gitjek bolanda. 2 däne aýt namaza gitjek bolanda. Hazar edip ihram aljak bolanda. We birde näme? Bir haji der Arafa. O Mekke baranda Arafa barmaly. Şo taada gün agandan sonra gusl etmeklik näme bula? Sunnet. Bularda başardanlar bilen raýat etmek gerek. Bir soraşy ki bir wagtda hop arada bolayapdyr, arada. Osam ýanky indi şo denanyla aradan sogabyndan araty gelene. Osam gor satyp näme diýerler şol aýbaşynyň öwüne geçýärler. Şoňa ejada barmy şeren ha ulamalar diýipdirler ki şoňa şeren ejada bar. Şeýle bir sogaby ele getirjek bolup, şoň sogabyndan galmazak bolup, şo suratynda gor satýar ki haýır görmesen. Şunda bir hiç bir müşkili ýok ýani. Allah tebaraka ve tawfik bersin. Assalamu alaykum we rahmetullah.